Bu ne nesip edenden maşyn oňartdyk. Bu da ahrana. Kondisioner bejerýär bara. Gowy dostum, dostumam bolsa mud edenok. Hawa. Iki esse alýar. Iki esse alýar bular. Buňa bejertjek bolsaň böwregiň zalok goýmaly bar. Ondan gelmeli bärik. Mugt buharda barmy? Hawa, tüweleme. Özem nemäňem obadaşy. O näme? Harasatmy, tozanmy? Ha. Harasat. Eý zalym, seňem çep gapdalyňda meňki ýaly ýaraň bolsun. Şeýdip aýdýar-a ho. Harasat. Ýöne seret serwisinde-de seret harasat gelip giden ýaly o çyndanam ma. Ýok bolan çyn. Harasat gelen ýaly o bar. Harasatjanyň obadaşy. Salam aleýkum. Öldüreýinmi näme edeýin häzir şuny. Eý daragam batlan, batlanmasaň eý. Näme aýdym bilemizok a biz o. Diňe kelläni tüpeňlemeden başga zat düşünemizok a. Ony bagşylaryň özleri aýdyp berer bir bagşy getirip diňletdirerse Türkmenistanda. Iphone on, iPhone X, iPhone on bir Satyn alyp anakom iýenler işdäňiz açyk bolsun günortan boldy. Iphone on bilen iPhone X bir telefon bolanokmy? Dostlar oglanlar wasýoklar size gowy bir taktika berjek mysal üçin maşynda barýaňyzmy gülüp gyz gördüňizmi indi owadan gyz gördüňiz özüňizi aşyk edesiňiz gelýämi gülüp zat etmäň ýada aý nomeriňizi aýdan bolmaň naborot şeýle göni şeýle serediň agyrsyraň göni şeýle gyz gelýä öňden göneredi gyz şeýdip serediň göneredi men size 100% prosent garanti berýän hemme gyz däl ýöne. Pahele degişli bol. Pahwele degişli bir goşgy. Bolla salamma. Aýlanyp gezer dagy baýryny, Jeňiz ken döwlet bilse görer şonuň haýryny. Arakor ýurt ogly bizler gaýrymy, Ýumruk aýlap urşuşymdan bellidir. Tirýek çekseň elektrodyň poslasyn, Zaýalarsyň mele myt deň etgisin. Eý dost tutma ony dostuň agzyny haplasyn, Keýpi gelip dür saçanda bellidir. Boldy boldy bar eýýäm doňupsyňa bar. Haber da indi bir çekuçka. Näme alyp bereýin o? Çekuçka ber da. 5 manada näme o? Me. Dawa. Ne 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 gel o. Pizduy. Selam ben ýanyna. Hey, selam mı? Aýrylýan o. Ýuwa. Sen bäşik ýok, selam. Ýok, bäşik ýok. Ha, bar eken bir bäşik. Selam mı? Ay ay ay. Ýuwaş şol doganyň. Guduzly. Guduz, guduzla da. Ejem tutdul. Dört daşy duran. Walla owadan. Walla owadan nida? Owadan. Öyle bolýardy. Owadan. Köpräk nida? Owadan. Ýöne işe. Ýene bir sapar owadan. Alo. Alo. Salam. Salam. Gowmy ýagdaýlaryňyz? Oňat. Näle özüň, jany sagmy? Näme işleýäň? Aý, şu wagt öýde ýatyryn, telewizor seredip. Näme bu günler aýlaňokmy? Aý, birazajyk pagta ba, bolup bazar gitmeli, onsoňam bir ogorodda kadylary sowuk urdy, garpyzlar bilen, şu garpyzlar bilen kadylary äkidýär. Öw, sen meni diňleýäňmi? Göresimem gelip gitdi, sesiňem eşidesim gelip gitdi. Waý-wa, haçandan bäri? Sen oňa jaň edenok, çagyr etdik, sawçy men seni jaň edýän, sen meni diňlänok-a, o trubkany öçürip goýýar-a. Hä? Men aýdýan, sen diňlänok meni diýýän, haçandan bäri jaň edýän, wapşe sen sesini berenok-a maňa. Şu gün men barýan. Nirä barýa? Hä? Hawa. Size barýan özä. Baý ba! Ejesi bile kakasy pizdes edýär seni. Ejeň kakaň ýok bolsa arkaýyn onda men. Ba ba gelme. Gelme. Hudaý baky seni edil orsöwlerden aňry geçirýärler. Sen maňa diňleýämi? Sen ýok, dur intäk, sen meni diňle, eşdämi sen meni? Edil seni bara Hudaý baky sen Şamillikden beýläk geçirýärler. Goşun düwüp baryberjek. Baý ba, kakam aýdýar seni bile başatar bilen antýa gelme haýyş senden meň çagalar bar heleýi bar men seni oýnady o oýun etdi seň bilen men sen bilen söýüşmeýän. Hä? Men diýen seň bilen söýüşmeýän çagalam bar iki sany ogly bar heleýi bar. Akop ýapdan seni beýläk geçirmeýärler. Men buluşlary üstüne küşgürýän, seni ýaman erbet hylak ederler, öw. Ýok, men ýeke barýan. Ýeke özi gelýärmi? Waý, ba. Sen onsoň gorkmaýaňmy bärik gelse? Hä? Buluşlaryň bary hudaýoran ýandaklaň içinden çykýarlar, azar olar. Eşitýäňmi meni, öw? Öw. Aýdyber. Diňleýäňmi sen meni? Seni hapaza diýýärler, o, zaýalaýarlar seni. Ýandaklaň içinden buluşlaň çagalary indeýsiň çagalary ýaly. Bolýanmy? Ha, näme boldy? Bor, sag bol. Ha, bo, öw. Öw. Türkaman. Wa. Öýüňizdäkiler onda bir zat etgin. Näme edeýin men öýdäkileri? Söýeýinmi ýa öldüreýinmi olary? Ha seni. Höw. Nirä gitdi? Nirä gitdi sen? Höw. Salam. Salam. Gowmy ýagdaýlar? Oňat. Indi başda boldy. Sen baý ba. Belaki. Şoň üçin namys etdim. Näme? Şo kowanda namys etdim. Ejem. E, Nazar, munýa zatlar edenok diýip. E, durun, olam hiç. Ejem gadryny bilýän ne etseň-de Hudaý bar. Oňa ynanamok. Allah kessin. Ejem şulara ynanýan ejem. Haram ogullar. Näme boldy? Gün ikimiz pökgüňizden oýnaýyn indi siziler Ýo bar çyk biz oýnanda owa diýýä. Eý men saňa bara täzesini alyp bererin. Näçe manat bahasyny bilip gel meň ýanyma. Ejem 95 manat 100 manat. Sokma gyzyň üstüne. Dörtlük pökgi kurgan satdyn. Barsan alyp bolýa dört.